Gijäniň garaňsy, gyşyň sowugy we emniýet weziýetiniň haraby we şu halatda hem görşüňiz şekilde bärde türkmen ýigitleri Abdurrauf doganymyz üçin munuň ihtitasçylary we özi tä tapylyp gelýänçä Balh welaýatynyň hakimiýetçilerinden we Afganistan döwletiniň hakimiýetçiliginden isleýärler. We täki bul wakyýa we ýa bularyň hastalaryna jogap berilýänçä bul işlerinden gaýtman dowam berjekdigini aýtýarlar. Hormatly ildeşlerim, bilişiňiz ýaly, mana şu wagt gijäniň bir wagty bu ýerde kowumlar hemmesi bu ýerde geçip otyrlar. Şu haýmy tahassunda gündiz tarapdan has köpräk bolýas, gije tarapdan hem bir 100 kişi şu ýerde otyr. Mana hemme jaýynyň emniýetlerini alyp, bizler şol haýmy tahassuny şu ýerde barpa etdik, hereketaý medenimizi mana. Biz şonuň üçin etirazymyzy bizler dowam bereris diýdik. Ta şu wagta ta wagty ki döwlet bizleriň şul hastalarymyza labbaýk aýtmasa, şul çagany sag aman bizleriň elimize şöyle şu haýmaça getirip bermese, bizler şu ýerde gije gündiz haýmy taslymyzy edama bereris diýip, şular ýaly işimizi dowam berip otyrys.